Salam alik, edi diýleşler, mehriban watandaşlar, biz sizin ırtgarly, döwletli, bereketli ojaklaryňyzda awadançylyk arzulap, Älim sir kitap bilen açylýar atly gepleşigimiziň täze sanyny başlaýar. Bilişmedi ýaly, Älim sir kitap bilen açylýar atly gepleşigimizde biz gahrman arkadamyzyň eserleri barasynda arkadaşlar gahrman serdarymyzyň ýaşar watanyň dayanjatly eser dogrusynda şeýlehem biziň akyllar şahyrmy bolan Matymly Pragynyň eserleri dogrusynda giňişleýin söhbet edýär. Gahrman arkadamyz özüniň ömrümiň manysy, ömrümiň manysynyň dowamaty atly ajaýyp eserlerini bize sowgat berdi. Şu eserler bolsa biziň durmuşymyzda ähli wagtda özümize nuska almana ýan kitap bolup durýar. Gahrman arkadamyz bu kitapny özüniň manyly ömrü barasynda ýaş nesilleriň bir ilmli, bilimli, watansöýji, insanperwer, döredijlikli ýaşar bolmagy ugruna hem bu kitapdan öwrenere maglumat kän. Ömrüň manysynyň dowamaty atly kitabyny Gahrman arkadamyz terbiýe bilen baglanşykly maglumatlara has üns çekýär. Ýaş nesillerimiziň turu başdan ahlakly, insanperwer ýaşlar bolmagy üçin bir näçe maglumatlar berýär. Mehriban ileşi Älim sir kitap bilen açylýar atly gepleşigimizde biz Gahrman arkadamyzyň ömrüň manysynyň dowamaty atly kitap dogrusynda şeýlehem şu kitapda beýan edilýän nesil terbiýesi barasyndaky maglumatlar size ýetirmekçi. Biziň gepleşigimizde bugün Türkmenistan Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasynyň köpçülik işlerini guramak bölüminiň bölüm müdiri Oguljahan Ernepesow gatnaşýar. Oguljahan gepleşigimizde hoş gördük. Türkmenistan Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasy baş kitapxanamyz, ýani Aşga şäherine ýerleşýän kitapxanalaryň bir usuly merkezi hökmünde de bir okuyuculara giňden hyzmat edýär. Oguljahan ýaňam belleşmez ýaly Gahrman arkadamyzyň bir näçe ajaýyp eserleri bar. Biz her ýerdeki gepleşigimizde bu eserler barasynda söhbet edýär. Siz bilen bolsa bugün ömrüň manysynyň dowamaty atly kitabynyň terbiýe bagtýarlygyny çeşmesi atly bölüm dogrusynda söhbet etmekçi. Ähli döwürlerde hem nesil terbiýesine aýratyn üns berilipdir. Gahrman arkadamyz öz kitabyna şeýle belleýär. Biz öz nesillerimizi diýär geljekde nähili kesipde, nähili ornuny görmek isleýän bolsak, onu biz diýär nesillerimizi şu günden şoňa laýyk edip terbiýelep ýetişdirmeliýär. Ýagny nesillere watançylyk terbiýesini bermek hakyna ýa-da sunugat terbiýesini, zihin terbiýesini bermek hakyna ýa-da bilim terbiýesi umuman nesilleriň ähli ugrda bir terbiýelenip ýetişmek üçin Gahrman arkadamyz şu eserini ören bir täsirli maglumatlar berýär. Gahrman arkadamyzyň sowgat beren ömrüň manysynyň dowamaty atly kitabyny beýan edilýän döredijlik we zihin terbiýesi barasyndaky maglumatlary illeşmede ýetiräýeli. Nesil terbiýeti barasynda söhbet edenimizde Türkmen halky nesil terbiýesine ören uly üns beren halkdyr. Olar nesilleri dünýä inen gününden başlap nesilleriniň kämil şahsiýet bolmagy ugruna alad edipdirler. Bu arada görüňizde Gahrman arkadamyzyň ömrümiň manysynyň dowamaty atly eserine çağa terbiýesi barada umuman ýaşlar terbiýelemek barada örenken maglumatlar bar. Ömrümiň manysynyň dowamaty atly täsirli kitabyna çağa terbiýesine hassa üns bermeligimiz barada Gahrman arkadamyz bellep geçer. Bu eserin içinde döredijlik we zihin terbiýe barada örenken maglumatlar bar. Gahrman arkadamyz şeýle belleýär. Çağalary turu başdan döredijlik terbiýesi bilen gurşamak gerek. Dürli oýunlar arkaly olaryň oýlap tapyjylyk, döredijlik okuwyny ösürip bolýar. Misal üçin, käbir oýunlar çağalary bedin taýdan taplaýan bolsa, beýlek bir näçe oýunlar döredijlikli oýlanmak okuwyny ösürýär. Aň düşünjäni iteldiýär. Ata-babalarymyzdan gelýän paýhasly bir söz bar. Balyk tutup berseň, sen ony bir gün doýurarsyň. Balyk tutmagy öwretseň bolsa, sen oňa ömürlük doyur ýaly okuýup berersiň diýilýär. Çağalarymyza alyp berýän oýunjaklarymyz olarda pikir ediş okuwyny taplamagy hyzmat etmeliler.
Perdentin oynayan oynawaşlaryny, özi ýasamagyny ýa-da özünden dürli zatlary düzmegini höwüslendirmeli. Özlerinden nämedir bir zady oýlap tapmagy höwüslendirmek, olarda täze pikirlenmek, täze pikirler döretmek ökübini artdyrýar. Çağ üçin özüniň bir zat ýasap bilmegi, iň bolmanda özü ýasamagy ymtylmagy olaryň öz üçin uly buýsançygy anamdyr. Şeýle halatlarda enatalar onun bu hereketlerini asla karşı çıkmalı däldirler. Gaýta göwün götüriji, ruhlandyrjy, ilham beriji hoşama sözler bilen olaryň işine has höwesli ýapyşmagyny gazanmalylar. Tügeleme, görsen nähil täsin zat ýasapsyň. Senin bu ýasan zadyň dükanynyň satylýanlardan hem hasyn owadan näňýaly ýakymly sözler bilen olaryň berekerlasyny ýetirmelidir. Hoşama söz, alkış edil, ýagmyr suwy ýalylar. Her bir canlara yakımlı täsir edýändir. Çağ üçin bolsa onuň gymmaty, bahasy ören ýokurdyr. Şol sebäpden enatalar öz çağlarynyň zähmetini, her bir hereketini, hatda amal eden iň ýönekeje işini hem alkış sözlerini gysganmaly däldirler. Olarda täze pikirlenmek, köp taraplaýyn pikirlenmek endigini kemale getirmelidir. Kellelerine gelýän her bir pikiri beýan etmegini öwrenmelidir. Mümkin bolýança şol pikirleriň iş ýüzünde amal etmeklerine hem şert öretmelidir. Bu pursatlar çağada öz pikirlerini hasyl edip bolýandygyna ynamyn berkitýändir. Ondan bolsa juda köp zat söýdýändir. Oynayan oýunjaklarynyň we oýunlarynyň hem dürli bolmagy pikirleniş ökübini ösdürip biler. Aňyny ösdürýän, bedeni taplayan oýunlary sazlaşykly alyp gitmeklik has oňaýlydyr diýip gahrman arkadaşymyz öz eserini bellep geçer. Türkmen milli oýunlarynyň ählisi diýen ýaly perzentleriň çağalaryň süňüni hem-de aňyny ösdürmäge niýetlenenler. Milli oýunlarymyzyň her biriniň uly terbiýeçilik ähmiýeti bar. Her bir oýunyny aň düşünjäni we döredejikli pikirleniş ökübini ösdürýän terbiýeler bar. Biz öz milli gymmatlyklarymy dol peýdalanyp bilsegem, prezentleri sagdyn terbiýe bilen gurşap biljek diýimiz şüphesizdir. Çağı terbiýesine üns berilmegiň möhüm ýagdaýlarynyň ýene biri gaýta käýýäp olary ýagdygaryp durmaly däl. Gaýta akla makul işlere, hereketlere höwüslendirmeli. Çağı bilesgelji bolýar. Käteler ýaňy alyp beren oýnawaşlaryňy da çokçalap, dörjelap oturşyny, oňa tehil bir zat şikes ýetirse, ýa-da bir ýerin zaýalasa, döwse, keşfini özgörse, size indi zat alyp bermen diýmeli däl. Käýmek ederek olaryň hem duýgusyny düşünmegimiz gerekdir. Sebäbi olar hem öz akyl düşüncelerine laýyk hereket edýär we bize geçiksiz ýa-da ýakymsyz görnäýmegine garamazdan olar öz göwünlerine laýyk zady ýasamagyny tilýärler. Şol ýerde hem çağalaryň her bir zada öz boluşly çemeleşmesini görüp bolýar. Gahrman arkadamyz ömrüň maňsynyň dowamaty atly kitabynyň dörejilik we zehin terbiýesi atly bölümine şeýle maglumatlar getirýär. Akyl sandyklarynaky depterleriň birine şeýle sözler ýazylypdyr. Perzendiňi tana, onuň okyp gençleriniň zehin hazynalarının üstüne aç we peýdalan. Olaryň datly miwesinden ýygyna we dağdır. Zehinli perzent nygmatdyr diýip belläýär. Elbetde nesilleriň terbiýesi ilki maşgaladan başlanýar. Nesilleri pek ahlakly, kämil şahsiýetli bolmak üçin terbiýeçileriň, muallimleriň paýynyň ören ullugyny Gahrman arkadamyz kitabyna belläp geçýär. Şeýle belläýär Gahrman arkadamyz. Nesil kämilligi, jemgyýetiň kämilligi. Jemgyýetiň kämilligi bolsa, döwletiň berkararlygyny eltýär diýip belläýär. Gahrman arkadamyz ýene şu kitabyna şeýle belläp geçýär. Ýaňy dünýä inen perzent diýär. Ýaňy topragy eklen bir nahal ýalydyr diýär. Oňa näçe eseban etseň, neneňsi mähir bilen, neneňsi söýgü bilen seretseň, ahlasyňy ayamasaň, datly, miweli, goýur saýaly, äpet darat bolup ýetişer diýär. O jahan sağ olun beren täsiri görüňläňiz üçin Gahrman arkadamyzyň ömrüň maňsynyň dowamaty atly kitabynyň terbiýe bagtýarlygy çeşmesi bölümünden dörejilik we zehin terbiýesi barasynda görüň etdi. Gahrman arkadamyzyň öz okujysyna ýüzlenip ýadan setirlerine okujylarymyza ýani telegörjülerimize ýetirdik. Ene
Älemtir kitap bilen açylar atly gepleşmeden ýene bir sahypasy atalar sözü aklyn gözdi we atanlarlar. Elbetde bu sahypada da bir gahrman arkadamyň tagalat bilen çapdan çykan Paýhas Çeşme adly kitabynyň bir näçe nakyllary sowal hukmuna berýär. Türkmenistan Döwlet Medeniyet Merkezining Döwlet Kitapxanasynyň Halipa kitapxanaçysy Ogul Cemal Oradgylyň wanyň berjek görüňlerini dinläli. Gaharyň emi sabır. Şu nakıl baratda öz pikirlerini aýdaýsaňyz. Nakıllaryň aňyrsynda düýpli umman bar. Nakıllaryň aňyrsynda rowaýat bar. Rowaýatlaryň özü bolsa, käbir halatlarda halkyň durmuşy bilen, halkyň istek arzuwy bilen, durmuş persepip pikirler bilen dolu bolýar. Gaharyň emi sabır diýär. Adamlar gatnaşygynda gaharlanmazlyk, sabır etmeklik Türkmen halkyna mahsus endiklerin biri bolup durýar. Eger adam gaharjan bolsa, adam egerde diýilen sözüň manysyny tirip bilmese, ýa-da söhbetdeşiniň diýjek bolan sözüne düşünip bilmese, onda şol adam gahar bilen şoňa jogap berbilýär. Irki döwürlerde ýagzadalara sora beripdirler. Dünýäde iň gazaply zat näme diýilende gahar diýip jogap berilipdir. Ýa-da olmasa ýanyp durýan oty, ýa-da közi näme bilen öçüp bolar diýilende de ýanky sabır bilen diýip aýdylypdyr. Sebäbi gaharyň özüni oda deňepdirler. Şoň üçin gahar bilen bagly Paýhas Çeşmesinde bir näçe nakyllar bar. Akyl dost, gahar düşman diýär. Adamyň gahary ýylanyň zäheri diýär. Gahar garratar, gülki ýigdelder diýär. Sebäbi şeýle şorty sözlerim bar, parasat sözlerim bar. Gaharly adam ýanynda dursaň, şol egerde sen özüň bir päli pes sabırlan bolsaň, şol gaharly adamyň yakımsız täsiri şol adamy täsirini ýetirip bir rahatlyk dörep başlaýar. Ýa-da gaharyň ýudan batyr diýär. Ana şu wagt gaharyň emi sabır, gaharyň ýudan batyr, şol ikisiniň manysy meňzeşirek bolýar. Şolay ýalyk Paýhas Çeşmesinde ýa-da gahar bilen bagly ýene de başga bir näçe nakyllar bar. Şolay ýalyk halk arasyndaky pähemli sözleri wagt etmekde bize giň mümkinçilikleri döredip berýän Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadaly Gahryman serdarymyzyň il bähwetli, dünýä ähmiýetli, ýurt bähwetli işleri mundan biýana da rowastyklary beslensin. Sağ olun, nakyllar barada beren täsirli gurulmagyňyz üçin köp sağ bolsun aýdýarsyň hem işiňizde uly üstünlük kazanmagyňyz tüýsürekden arzu edýäs. Paýhas Çeşme adly kitabyna ýene de şeýle bir nakyl bar. Teňgesini bek tutanyň altyn üstüne geler. Şu nakyl barasynda hem Halipamyl Agjemal Saparowanyň berjek görüňlerini dinläli. Men Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasynyň işgäri Saparowa Agjemal. Hemmemiziň bilişimiz ýaly durmuşyň akymy bilen ýaşamak, durmuşyň akymy bilen öňe gitmek her bir adamyň özüniň maksady, borçy bolup durýar. Şol borçy ýerine ýetirmek üçin durmuşdaky ähli edim gylymlary, gadymdan gelen ýol ýörelgeleri, iň oňat zatlary adam özüniň kalbyna durmuşyny ornaşdyrmaly bolýar. Hemem şonu durmuşy geçirmeli bolýar. Bu zatlaryň özüni kabul edip, şo ýaşaýyş bilen ýaşan adamyň durmuşy gözellik bilen beslenýär. Şu zatlaryň şeýledigine biziň ata-babalardan galan ajaýyp ýol ýörelerimiziň häzir günlerde de alınıp barlýanlygy, häzir günlerde şol gadymdan galan edim gylymlaryň häzir günlerde ulanylýanlygy, özüniň hasda gözelleşdirilýänligi diýseň bu sondurjy zat bolup durýar. Biziň kitaphanamyzdaky edebiýatlaryň günnelik gelýän metbuat gazet jurnallaryň sahypalaryna şol ajaýyplyklar gadymiyeti ýatlanyp häzir günlerde ösüp gelýän ýaş nesilimize ýokary derejede terbiýe bermäge, goltugy berýär, hemem terbiýelemäge mümkinçilik döredýär. Geçmiş taryhyny, ata-babasynyň ýol ýörelgesini öwrenen adamyň ykbaly ýagty bolýar. Onuň ýüregine watana bolan söýgü, ilgine bolan söýgü, ondan başga da zähmeti bolan, hojalygy bolan söýgüsi artyp, onuň zähmet çekmäne bolan hügesi ýokary derejede bolýar. Şunuň netijesinde de adamyň ykbaly,
onun alıp baryan işlerinin içine in güzelik ballara öğürülüp adamlara teorik taşa nusgoluk hükümünü görkezilip nusgoluk hükümünü yayradylar. Şu zatlaryň şeýlediğini Gahrman Arkadamyň tagallasy bilen neşir edilen Kaýhas Çeşmesi kitabynyňky akıl däneleriniň ýokary derejede digini aýdatmaz gelýär. Kaýhas Çeşmesi kitabyna şeýle bir nakl bar. Teňgesini bek tutanyň altyny üstüne geler diye. Şu Kaýhas Çeşmesi kitabynyň 213-nji sahypasyndaky şu ajaýyp jümläniň özüniň türkmen halkynyň kalbynaky iň gowy zatlary häzirki günlerde biziň ulanyp bilýänligimiz üçin buýsançlydyr. Şol nakly aýdylşyna görä her bir adamyň gazanan gazanjynyň özüniň zähmet çekip gazanan baýlygynyň tygşytdyl tutulmaly hakyna aýdyljak bolýar. Teňäni bek tutmagyň özü öýde tygşytdylligi, durmuşda tygşytdylligi, her bir zata tygşytdyllikda ulananyny durmuşyň bolelinlik bilen ýaşalýanlygyny aňladýar. Tygşytly bolmak munyň özü kusyýtlyk ýa gysgançlyk bolman durmuşdaky adamyň gazanan gazanjynyň tygşytdyl saklanmalygy hakynaky jümläniň ştaýda ýatlanyp geçilýänligi, ýaşlara terbiýe hükmüne berilýänligi aňladylýar. Her bir adam özüniň pek zähmet çekip gazanan jadadynyň hödüýürini görüp, şonu tygşytdyl saklan ýagdaýyna öý içeriğiniň bereketiniň artýanlygy bize mälim. Gadimetde türkmen öýüne tygşytdyllyk her bir öýde ýatlanylyp, bundama şol berjaý edilip gelinipdir. Şeýle bir rowayata ýüzlensek gadim döwürlerde bir ýagşyda bir öýe mehman bolupdyr. Şol öýe mehman bolanda şol öýüň içindäki edilýän işleriň her bir ýerine ýetirilýän hereketleri tiýinlapdyr. Şonu ehli zatyň tygşytdylligi, ehli zatyň riya edilmeýänligini ýagşydadan nazaryndan sypmanlar. Olaýda maşgala üýşüp oturup taçak başyndan naharlananna da her bir zatyň tygşytdylligi ýagşydanyň nazaryndan sypmanlar. Sebäbi her bir döwül alynýan çöregiň ogun tunuňam ýere gaçyrylman, riya edilmän ýygnalýanlygy, her bir gazanylan gazanjyň tygşytdyllyk bilen ulanylýanlygyny ýagşydada şo taýda görüpdir. Mundan soňra ýagşydada gaýtmakçy bolany öýesine şeýle diýipdir. Siziň öýüňizdäki bu tygşytdyllyk sizi ulu derejelere getirer. Anha görürsiňiz, siziň baýlygyňyz artyp, ehli zadyňyz, ehli işiňiz uğruna bolar diýipdir. Ýagşydanyň aýdyşy ýaly inniki ýyl ýanky hojalygyň hasyl aljak ýerindäki buğdaýlaryň, gök ekinleriň, miweleriň bol hasyl berip, maşgalanyň ýokary derejede ýaşamagyny üpçün edipdir. Türkmenler çöregi ýokary derejedäki mukaddeslik hataplapdyrlar. Çörek oň tunuň zaýalanmalygy hakyna gadim döwürlerde de kän rowayatlar döredilipdir. Gadim döwürde bir uzak ýola ýaş ýigidi çapar hökümine uğradanlaryny onuň goltuğuna 3 tane külçe salıp beripdirler. Şol külçeleri yolla yersin hiç yerde düşleme. Sen şu buyruğu hükman yerine yetirmeliyip onu yelmayanın üstüne mindiripdirler. Yankı yigit külçeler goltuğuna alıp gidip bariyaka bir oğuntuk çörek böyle onun yere kaçanını duyup yelmayasından sıyırgıp yere gaçan çöreği gözleýär. Ýöne şol wagt ol howluýanlygy sebäpli çöreği tapyp bilmeýär. Ýöne ýanky ýere bir aýmança aýlap gaçan çöreğiň daşyna çöp haýlap gidipdir. Gaýdyşyny işin bitirenden soň ýanky çöreği gözlemek üçin çöpden aýlan aýmançasynyň içine seredip görse, ýanky aýmançanyň içi çörek bölekler ýaly altyn dänejikleriniň dolup duranlygyny görüpdir. Bu rowayatyň aýdylmagy bilenem ýanky çörek uňtunyň mukaddesdigini, her bir zähmet çekilip gazanylan zadyň ýokary derejededigini türkmenleriň kalbyna goýulypdyr. Buna kylada meniň pikirim şundan ibaret. Bahylyň bagy göw görse de miwe bermez diýen nakl barasynda
Türkmenistan Döwlet Medeniyet Merkezining Döwlet Kitapxanasynyň Halipa kitapxanaçysy Agçymar Saparowanyň berjek gurulmagyny bilelikde dinläliň. Gahrman arkadağımızın Türkmen döwletçilik görülgesi diýen kitabyna da bahylyň bagy göwürmez, göwürse de miwe bermez diýen nakl ýatlanyp geçilýär. Şu nakl hakyna bir riwayet ýatlap geçsek, gadim döwürlerde iki sany bag ekýän bagwan bolupdyr. Olar biri-birine ýanaşyk yerlerden yer alyp özlerine bag bakçaly giden baglyk döredipdirler. Ýöne olaryň biriniň rahmetiniň has ihlaslygyndynmy ýa-da bolmasa onuň etýän baglaryna iýdeginiň mehirligindenmi baglary eýleki goňşusynyňkydan has ýokary derejede hasyl berýän ekeni. Bu zatlaryň ýylyň-ýylyna şeýle gaýtalanýanlygy üçin ýanky bagyndan hasyly azalýan goňşusynyň bir hili bahyllyk bilen goňşusyna heredip başlanlygy, goňşusynyň etýän işine bahyllyk bilen garaýanlygy ýanky bagwana aýan bolýar. Şeýle ýagdaýlarda da goňşusy bilen aralygy, bozmazlyk niýeti bilen oň bilen madama güler ýüzlü, hoş niyetli gatnaşykda bolan goňşusy bir gün ýanky bilen talamlaşyp durka, ýanky bahyl goňşusy bir öl çiýbiga öwrülip durberipdir. Ýanky çiýbiň ýerden gallaran goňşusynyň bir öl çiýbiga öwrülenligine hayran galyp, hemem gynanyp, allan içiksi bolup, ýanky öl çiýbigi eline saklap durşuna birden kelletine pikir gelipdir. Öl çiýbigi akyp ýatan akaryň boýundaky çyýlyja ýere dürtük gaýdypdyr. Ondan sonra günler, aýlar geçen soň ýanky çiýbigiň ösüp kemale gelýänligini görüpdir. Mundan bir 3 ýyl geçen soň ýanky ýerden geçip barýan goňşy ýanky çiýbigiň ösüp ululup daragta öwürlenligini görüpdir. Mun kölegesine biraz haýalaýyn, goňşusyny ýatlap, ýanky daragtyň aşagyna barypdyr. Haýalama üçin barsa da ýanky daragtda iýdili yaprak ýok ekeni. Yaprak ýok eken ýekeje miwäniň bardygyna gözü düşüpdir. Şoň aşagyna oturup goňşy hakda oýlanyp oturka ýanky miwe pat edip ýankyň öňüne düşüpdir. Miwäni dadyk gören ýanky bagwan miwäniň tagamsyzdygyny görüpdir. Hemem onuň şäniginem diýip ilk görse şäniginiň hem ajydygyny duýupdyr. Şu ýagdaýlarda derarly ýanky bagwanyň oýuny şeýle bir pikir gelipdir. Wagt goňşymyň düşen güni şeýle boldy da adamyň öz päli, özüniň niýeti ýollaşy bolýan diýen oý pikir bilen oýlanypdyr. Ondan sonra bahyl bolmagyň gowzat dälligini oýlanypdyr da bahylyň bagy göwürmez, göwürse de miwe bermez diýen jümle onuň oýunyna aýlanypdyr. Şol jümle şondan bärem halk köpçüliginiň içinde bahylçylygyň töwrükdaşyndaky adamlara kim özü bilen garamagyň gowzat dälligini, adamyň ırskal döwletini, onuň ömrüni kertýänligini aňladýan şu jümle halk içinde ýaýrapdyr. Her bir adam özüniň rahmetiniň ýokardygyny gowunyp töwrükdaşyndaky bolup geçýän özgörüşliklere bahyllyk bilen garamallygy şu nakylyň üstü bilen aýdylyp geçilýär. Biziň geçmiş taryhymyzdan, ata-babalarymyzdan, ene-mamalarymyzdan bize galan şol ajaýyplyklary giň halk köpçüligine, bütün dünýä ýaýmana mümkinçilik döreden gahrman arkadagly gahrman serdarymyza tüýs ýürekden sag bolsunmyzy aýtýar. O ýurdumyzda geçmişimizi öwrenip, häzir günlerimiziň joşguny akymyna goşuljak ýaşlaryň sany köp bolsun, ýurdumyz awadan, ilimiz parahat bolsun. Ogultagyn Halipa gepleşigimizde günlük bahasyny awryk tükedir diýen nakl barasyna öz pikirleňizi aýdaýsaňyz. Nakyllardyr atalar sözleri hakyna gurrun edemizde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň tagallasy bilen okuyjylarymyza gowşan Paýhas Çeşme satly kitaby bir uly gollanma bolup durýar.
Gahryman arkadamyň bu gyzylan gymmatly kitabynda getirilýän her bir nakyllardyr, atalar sözleri, adamlaryň şu peýgamber sözü bolan bir teşneligini ganyrayan bir çeşme bolup durýar. Şu çeşmenin her bir damjasy adamlaryň bir ýoluny, ýagtyny urtatjan şamçyra bolup hyzmat edýär. Çünkü bu kitapda berilýän atalar sözleridir, nakyllar halkyň durmuşyndan alınıp, ol bir asyrlaryň dowamyna sinagdan geçip, halkyň bir aň paýhasyna elenip, biziň şu kullarymyza çelli yetip gelen bir dürdaneler bolup durýar. Nakyllar hakynda görüň edemizde şu paýhas çeşmesi adly kitabyň 170-nji sahypasyna kündük bahasyny Owrak Tüköderatly ýene-de bir nakyl berilýär. Inha şu nakylyň aňladýan many hakynda görüň edemizde ilki bilen owrak sözüniň nämedigini düşündiriş bersek ýerlikli bolar. Owrak sözüniň manysyny tiremizde 14-nji asyrda ýaşap geçen Burhaneddin Sivaslynyň eserlerini ol kündük manysynda düşündirilýär. Ýöne 10-njy asyrda ýaşap geçen Mahmud Damakşarynyň Muhaddisel edewatly eserini bolsa ol şerbet goýulýan küýde diýen manyny aňladýan eken. Inha şu alan nakylmy, ýagny kündük bahasyny Owrak Tüköderatly nakylmyzda bolsa, ol küýde manysyny düşündirilýär. Ýagny biziň bilişimiz ýaly küýde kündük eseredende onuň ömri gysga bolýar, döwlegen bolýar. Ýagny küýde kulal önüm bolup ol palçykdan, laýdan ýasalýanlygyny biz hemmemiz bilýär. Inha şoň üçin şu kündüň emirden ýasalýanlygyny, onuň ömrüniň uzak bolýanlygyny, küýdäniň bolsa ömrüniň gysga bolýanlygyny inha şu nakylyň üstünden aýdyljak bolýar. Mahmud Damakşarynyň ýagşyladalaryň baharatly kitabyna kitap bir bosanlyk bolsa, hat onuň nerkes gülleridir diýilýär. Inha bir kitapxana işgärleri hem edil şol bosanlykda bir çemen baglap görün bagwarlar ýaly kitaplaryň şu dürdäne fetirlerini ýankyýalyk bir peýgamber, bir öwüt berji, öwüt ünlü berji sözleriň gowdan gowsyny tapyp, ähmiýetlisini, täsirlisini tapyp öz okuwçylarymyza ýetirýän adamlar bolup durýar. Bize şular ýaly mümkinçilikleri döredip beren üçin şu pursatda gahrman arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürüňizden çykýan sag bolsunuz aýdýar. Goý gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň ýyl behwetli, ýurt ähmiýetli alyp barýan her bir işleri, ilmi damyry başlyklary wetlensin. Olaryň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, awry mertebeleri mundan beýlek ýada bolsun. Döredilýän uly mümkinçilikler üçin gahrman arkadaly gahrman serdarymyza öz sag bolsunumyzy aýtýar. Janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Ol jahan beren görüňlüğüňiz üçin köp sag bolsun aýdýar. Kitapxanaçylyk işiňizde mundan beýlegem üstünlük kazanmagy tüýsürekden arzu edýär. Kitapsyz ilm ýok, tümdir ilmsiz. Kitapçyň paýhasdyr, täsin söhbetdir. Kalbyň gözüni açyp, okap bilinsiz kitapxanaly ýurt gençil döwletdir diýär şahy. Mehriban ileşler edýid watandaşlar älim sir kitap bilen açylýar atly gepleşen bolan bu gedeki sanam jemleýär. Bide şeýle ajaýyp eserlerini sowgat berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň hem elmi damyr wasyklary beslenmegi tüýsürekden arzulaýar. Ýene ýaýrymda duşýança hoş sag bolun mehriban ileşler.
Hormatly illeşler, Türkmenistanyň Senagat Paýdarlar Täjirçilik Banky ýuridik şahslary we hususy telekeçilere menzilara bank hyzmatlarynyň giň mümkinçiliklerini hödürleýär. Menzilara bank hyzmatlary arkaly banka barmazdan müşteriler öz hasaplaşyk hasaplaşyklary geçirmek we elektron maglumat resmiýnamalar. Misal üçin yüz tutmalar, hasabatlar, hasaplardan göçürmeler, erkin resmiýnamalar we beýleki resmiýnamalar alşmak ýaly amatlyklardan peýdalanmaga dolu mümkinçilik döreýär. Menzilara bank hyzmatyny birikdirmek üçin Türkmenistanyň Senagat Paýdarlar Täjirçilik Bankynyň idara binasyna we onuň ähli şahamçalaryna yüz tutup bilersiňiz. Şu hyzmaty amala aşyrmak we maglumat alşmak bankyň resmi internet web saytda yerleşdirilen ýürüýti sahypasyna giýje günüňiň dowamyna has amatly we döwrabap görnüşde ýerine ýetirip bilersiňiz. Siziň geljegiňiz biziň bilen.
Salam hormatly mehmanlar, qadirli ýaşlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne arkadagly serdarmyzyň gahrman arkadagymyzyň başçylaryna biziň her bir günimiz uly ötüşlere, taryhy wakalara betlenýär. Şunuň bilen baglanykda bugünkü günde Türkmenistanyň magtumulatyndaky ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäheriniň Bagtyarly Etraf Geňeşiniň gurnamagyna Türkmenistanyň şekilleniş Tunwat muzeýine dinanlarymyzyň arasyna diminiň dinatty Türkmen gelin gaýlary adly tepetleşdirmede geçirmege makul güllük. Bugünkü günde bu gepleşmede bir näçe mehmanlarymyzy çağırdyk. Mehmanlarymyz Aşgabat şäher häkimliginiň ýaşlar geňeşiniň agdasy, Aşgabat şäheriniň 9-njy çağalar bagynyň terbiýecisi Günnar Gaýyrowa. Innik mehmanlarymyz Döwlet Nämet Azada adyndaky Türkmen Milli Dünýä Diller Institutynyň Türkmen dili kafedrasynyň mugallimi, Türkmenistanyň dinanlar guramasynyň merkez geňeşiniň işçiň agdasy Meňli Muhammedowa. Innik mehmanlarymyz Türkmenistanyň şekilleniş Tunwat muzeýiniň mahabatlanyş neşir edicilik bölüminiň neşir işiniň mahabat redaksiýasy boýunça baş hünärmen Oglawat Kakaliýewa. Tepetleşdirmede hoş gördük. Biz ýaşlar hem gahrman arkadagly gahrman serdarmyzy özümizde ýören ýollaryny ýörelge aýdan sözlerini görelemekde hökmüne garaýar. Gahrman arkadagymyz biz dinanlara uly hormat sarpa goýar. Ýurdumyzda bir dinanlara goýulýan syla hormat boýunça bir ýaşlaryň bir arasyna edep terbiýe boýunça bir näçe işler alyp barýaňyz. Şo işleriňiz boýunça bir ýaşlarymyza ýetiräýdiňiz. Salam alyk mehriban ýaşlar. Hemde şu söhbetdeşlige gatnaşan mehriban gelinler. Akyldar türkmen şahyry bolan Mahtumul Pragynyň berkarar döwlet isterinden arzulan Bagtyar döwletinde ýaşaýandygyma, şu Bagtyar döwletiň enesligine diýsem buýsan ýaryn. Şol döwletde ýaşamaklyň özü hem buýsandyrjy. Biziň häzirki döwrümizde türkmen zananlarynyň el işlerini hemde biziň milli medeniýetimizdäki türkmen enemamalamyzyň el işleriniň ähmiýetini dünýä ýaymakda milli liderimiz gahrman arkadaly gahrman serdarmyzyň alyp barýan işleriniň ähmiýeti ören uludyr. Biziň türkmen ýaşlarymyz dünýä derejesinde geçirilýän bäsleşiklerde de biziň türkmen halkymyzyň at awraýyny belende götürýär. Öz halkynyň eşretli durmuşy üçin döwletli işler amala aşyrýan gahrman arkadaly gahrman biz ene yüreğimizden öz sağ olsunlarymyzy aýdýarys. Goý olaryň döwlet ähmiýeti alyp barýan işleri, ýaşlar barada etýän aladalary rowana ýollarda rowaç bolsun. Goý olaryň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun.
Köp sağ olun günler enemiz sizin beren täsirli gyzykly çykyşlaryňyzy ýaşlaryň aňyna has uly täsir galyrdy. Sizin alyp barýan asylly kärleňizde elmedama üstünlikleriň kimra bolmagyny çysyrykdan arzu etýärin. Indik mehmanymyz Türkmenistanyň şekilleniş Tunat muzeýiniň mahabatlanyş neşir edicilik bölüminiň neşir işiniň mahabaty Product boýunça baş hünärmen Oglabat Kakaliýew. Asly nurdan dören kerem keramatly türkmen topragy bir özüniň taryhyna, adamzadyň medeniýetiniň ösüşine, maddi we ruhy gymmatlyklary döredip münasip goşan beýik şahsiýetleriň, filosoflaryň, akyllarlaryň, danalaryň, ýazyjylaryň, şahyrlaryň şol bir sany şekillendiriş sunuwatynyň taryhyna özüniň münasip goşan beýik suratkeşleriň ýaşap geçen mekanik. Elbetde döredüjilik dünýäsi, ören täsin dünýä, ütgeşik dünýä. Döredüjilik adamlarynyň hersiniň bir özüniň uğruy, ýoly döredýän eserleri bar. Elbetde türkmeniň bir 5000 ýyllyk şöhratly taryhyny, biziň bir baý edebiýatymyzy, sungatymyzy, milli şekillendiriş sungatymyzy üçmejek ýyz goýan beýik şahsiýetlerimiziň döredýän eserlerini elbetde Alham Çeşme ilkinji nowatda biziň bir asylly türkmen dinanlarymyz olaryň döreden maddi we ruhy gymmatlyklar bolup durýar. Elbetde muňa bir aýdyň mysal hökümini türkmen dinanynyň 10 barmagynyň gudratyndan dören ajaýyp türkmen hallary bugün görenleri hayrana goýar. Şunun öz hem bize bir misal hükümünde ul aydın şayatlık etiyerde çünkü Türkmen zinani, Türkmen enesi döredücü Türkmen zinanını tevigat tarafından yitibir ütgöşük zihin verilenine şol zatlar esasında hem döredücülük dünyamız baylaşya, has gözelleşya bir şeyle döwletli döwranna yeni bir aýratyn belläp geçmeli bizim bir tarihi wakamız 2024-nji ýyly yani Türkü dünýäsiniň meden paýtagty hökümine hem äne medeniýetin ady bilen bir özüniň baý ýadygärlikler bilen münasip goşan gadim äne şäherim 2024-nji ýyl üçin Türkü dünýäsiniň medeni paýtagty diýip aglan edilmeginiň bir tarih ähmiýeti ören ulut biziň ýurdumyzyň gadanýan ajaýyp üstünlikleri ýetilýän belent sepkitleriň aňyrsynda da bir gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň halkymyzyň her bir raýatynyň bagtyar, awadan, boledin ýaşaýyşyna gönükdirilen beýik işler ýatyr. Şeýle döwletli döwranna arasy asmanyň astynda bagtyar döwletiň bagtly zenan hökümini okumaga, öwrenmäge, döretmäge, döredüjilik okuyup başarnygymyzy, özümiziň hünär ustatlygymyzy açyp görkezmäni, özümiziň bir zinan kalbymyzdan çykýan buýsançly sözlerimizi paýlaşmaga, ony aýratynyň belläsmeli zinanlar bolup paýlaşmaga giň mümkinçilikler döredip berýän, zinan sarpasyny beýge göterýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il ýurt, umum adamzat behwidine gönükdirilen dünýä nusgalyk döwletli işleri rawaşlyklara beslensin. Köp sağ olun Oglabat beren täsirli gyzykly çykyşyňyz üçin ýaşlaryň aňyna uly täsir galyrandyr diýip umyt etýär. Siziň alyp barýan asylly käriňizde elmedama üstünlikleriň ýaralmalygyny tüýsürekden arzu etýär. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyz Türkmen halkyna milli däp desturlarymyzy täzeden tükeldip berdi. Ene mamalarymyzdan gelýän däp desturlarymyzy galy berse Türkmen medeniýetine bolan dünýä garaşymyzy hassa bir giňeltdi. Ene meňle molim gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň saýatyna bütün Türkmen ýaşlary okumana, öwrenmäge, döretmäne uly hujuw bilen barýarlar. Ne meňle molim arkadagly gahrman serdarymyzyň biz ýaşlar watanyň dayanjatly kitabyny bir peşkeş bermesi biz ýaşlaryň bir buýsançly başymyzy göge ýetirdi. Şolar dogrusyna ileşlerimize ýetiräýteňiz. Salam hormatly söhbetdeşler, gatnaşýanlar. Ene toprak, ene dilli şiýaly, eneler hemişe jomartlyk etýär. Ewa gyýd gelinler hemişe şu açylan gyzyl gül ýaly, hem göwünler näzik, hem tebigat ýaly, hemişe jomartlyk bilen
sadalyk bilen, gözelligi bilen beýlek ähli zatdan tapawutlanýar. Edep bilen bagt tapylar diýär. Edeplilik elbetde bagtlylygyň ilkinji açary. Edep bolsa çağa edip edep onunam edip diýen enelerimiz öz perdendine şunu borç hökmünde geçirýärler. Enäniň perdendiň hem enä bolan ençeme borçlary bar. Şolaryň içinde iň mukaddesi enä bolan hormatyňy sylaňyz, öňem bir danadan sorapdyrlar. Men şulay diýen rowayatymy Gahrman arkadagymyň eserine esaslanyp aýdýan. Şonda bir danadan sorapdyrlar. Taňrydan soň ýerdäki iň mukaddes insan kim diýip, onda ol ene diýip jogap beripdir. Ol şol bir soragny ýene bir ýola gaýtalapdyr. Onda ol ýene bir gedek ene diýip jogap beripdir. Ol soragny ýene bir ýola gaýtalany üçünji gedegem ýene ene diýip jogap beripdir. Diňe dördünji gedek soralanyny ata diýen jogap aýdypdyr. Bul has irki döwürlerde bolup geçen waka ýöne näçe eýýamlar geçsede, näçe asyrlar geçsede danalaryň şu soraga berýän jogaby hiç üýtgemändir. Sebäbi insana iň belent mukaddeslik hökmünde dünýä inen insan onuň enesi. Gahrman arkadagymyz ene taqdim mukaddeslige taqdim kitaby bilen eneleriň hormatyny şeýle bir belent derejä çykardy. Onnaqy beýan edilýän rowayatlarym, eneler dogusuna aýdylýan tymsallaram, aýtgylarym, nakyllaram şeýle ýokary ähmiýete eýe. Enäniň mukaddeslik dogusuna bir şygrada ýüzlenesim gelýär. Bagt diýilen zadyň barlygy owal ahyrda çyn bolsa, bilgin bagtyň jaşýardygy bu dünýäde ejen bolsa, çağa wagtyň birden duşuň oýun jogyny güjeňlese, menne ýok diýip çıkmagaşyň alyp berer ejen bolsa, toyuňda da ýatyňda da jan koýarlaryň jem bolsa, şolaň arasynda da nähili bagt ejen bolsa, aladalar hemme ýeter. Käte ýüzüňde çaň bolsa, öz-özü süpürler gider. Ýanyna bar ejen bolsa, dünýeleriň doludurla, ulam bolsaň, kiçem bolsaň, ýüregiň suwludurla, gapdalyňda ejen bolsa diýär şahyr. Şoň üçinem şahyrlaryň döredijligini ene diýen söze, ene mukaddesligi diýen söze ýüzlenmedigi ýok. Men bilýän näçe eneler dogusunda şygyr aýtsam, ol şonça da uzalar gider oturar. Ol bir söhbetdeşligiň çägine sygardan has giň. Sebäbi ene sözüniň bir özi mukaddes bolmak üçin, mukaddeslik sözü üçin ýeterlik. Menem öz zahmet çekýän ýerimde Döwlet Mämet Azadadyna Türkmen Milli Dünýädiler Institutyna sosial talipler bilen tapak geçýär, sosial talipler bilen dürli çäreler gurnaýar. Sebäbi eneleriň ýüregi, eneleriň durky, eneleriň berki hemişe öz perdendi bilen. Nirde bolsaň üncüdür bagryňdan önen bala diýär şahyr. Gahrman arkadagymyň ömrümiň manysy eterine şu ene aýdylan hoş sözleriň, ene aýdylan hoşamaý sözleriň şeýle gudratly dogum şeýle sowaply ýeşdigini, olaryň göwnlerini galkandyrmagyň şeýle haýry ýeşdigi dogursyna aýdylýar. Eneler dogursyna, denanlar dogursyna, uýalar dogursyna, öýüň gelşigi denanlar dogursyna sözüňi näçe uzaltsaň, şonça da uzalar gidip otyr. Öýüň ähli giýirim çykymyna, çağalaryň edep terbiýetine, şo maşgalanyň gyzgynlygyny denanyň orny ören uly maktum bolup pragynyň döredijligini ähli ugurlar bilen bir hatarda denan dogursyna, onuň gönden göni şygyrlar bilen bir hatarda tutuş şygyriyetiniň içinden geçip gidýän denan mertebeti dogursyna da aýdyp bolar. Sebäbi ne diýeli Zübeyda naçarym dinle diýip başlaýan şygyryna da öz gyýjygine ýüzlenenne, öz naçaryna ýüzlenenne ýa bolmasa meňli gyýyp dogursyna aýdan şygyrlaryna da öz ejesi ne walida Mekke Medinäm diýip ýüzlenenne de denanlar dogursyna ýokary hormat görmek bolýar. Maktum bolup pragynyň şygyriyetine şol edep terbiýe dogursyna aýdylanlaryň ählisi hem denanlar üçin hem oglan perdentler üçin, gyýyp perdentler üçin şol olaryň edepli bolmagy, tertipli bolmagy Huda berse sağa datly bir perdent garrygan çağında ýaş edersen diýä maktum bolup pragy. Şoň üçinem siziň edepli terbiýeli bolmaňyz öz ene taňyzyň ömrüniň manysy. Sebäbi insan ömrü hemişe denanlar, eneler öz perdendine baglaýar. Şoň üçinem şol aýdylan zatlaryň ählisinden uguralyp okamak, döretmek, öwrenmek, öz alan bilmeňizi, ilmiňizi geljege ýetirmek. Özüňiz inete ýaş gyýlar geljekde bir maşgala, bir hojalygyň eýesi bolmaly gyýlar. Şol wagtda türkmen milli gymmatlyklaryny, türkmen ahlak sypatlaryny özüňizde saklamak.
eneleňizi hormatlamak we eneleri hormatlayan çağalary yetişdirmek sizin boynuňyzdaky uly borç. Bizi şeýle hiýlanýan döwürde ýaşaýar. Dinanlara gender dengligi meselesi boýunça da biziň ýurdumyzda doly taýlaşyk gazandylan. Biz ähli ugurlarda gyýyt gelinleriň alyp barýan işlerini görýär, olaryň alyp barýan işlerine goýulýan münasip hormaty görýär. Şoň üçin biz şeýle ýurduň raýatydygymyzda, şeýle ýurduň gyýyt gelindigimizde bu sanmana doly hakly. Şeýle ajaýyp ýurtda ýaşaýanmyzda, bagtyň goýnunda ýaşaýanmyzda, bul ugurda ýergense zähmet çekýän, ala diýen türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzda, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyzda tüýs ýüregimizden sag bolsun diýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzda, Arkadagly Gahrman Serdarymyzda janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan ýyl ýurt wagtly işleri mundamara waşlyklara wetlensin. Köpçäwiliň meňli molim beren gazakly täsirli çykyşlaryňyz üçin sizin alyp barýan asyrly mugolumçylyk käriňizde elmedama üstünlikleriň ýaran bolmagyny çetirokden arzu etýärin. Ene bugünkü güne Türkmenistanyň magtumulatyndaky ýaşlar guramatynyň Aşgabat şäheriniň Bahtiýarlyk Etrat Geňeşiniň gurnamagyna deminiň dynasty türkmen gelin gaýdlary atly söhbetde şuwda gelip ören çykyşlaryňyz üçin köp sag aýdýarin. Şahyryň şu ýerde bir ajaýyp goşky tetirlerine ýüzlenetin ýeler. Şahyrim sen dünýäň bir akyllary, dünýäniň dürdäne söz haridary. Görsedin jahanna bugün güldary, dörärdi destanlar göňün şadyndan atly ajaýyp goşky tetirlerine belleşýäli türkmen gelin gaýdlaryna goýulýan ajaýyp teýle hormatyň bir aňartynda uly many mazmun bar. Söhbetdeşlik etleşigimizden geçirip gutarýar. Biz dinanlara, biz ýaşlara döredip berýän ajaýyp mümkinçilikler üçin köp sag bolsunlarymyzy aýdýarin. Gahrman Arkadagymyzyň Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýurt tähfetli, adamda dähmetli tutýan beýik işleri rawana ýollarda rawaşlyklara wetlensin. Hormatly ýerleşler, Türkmenistanyň Senagat Paýdarlary Täjerçilik Banky ýuridik şahslara we hususy telekeçilere mendilara bank hyzmatlarynyň giň mümkinçiliklerini hödürleýär. Mendilara bank hyzmatlary arkaly banka barmazdan müşteriler öz hasaplaşyk hasabyndan hasaplaşyklary geçirmek we elektron maglumat resminamalar. Misal üçin ýüz tutmalar, hasabatlar, hasaplardan göçürmeler, erkin resminamalar we beýleki resminamalar alşmak ýaly amatlyklardan peýdalanmaga doly mümkinçilik döreýär. Mendilara bank hyzmatyny birikdirmek üçin Türkmenistanyň Senagat Paýdarlar Täjerçilik Bankynyň idara binasyna we onuň ähli şahamçalaryna ýüz tutup bilersiňiz. Şu hyzmaty amala aşyrmak we maglumat alşmak bankyň resmi internet web saýtda ýerleşdirilen ýürüýti sahypasyna giýje günüňiň dowamyna has amatly we döwrabap görnüşde ýerine ýetirip bilersiňiz. Siziň geljegiňiz biziň bilen.
Garaşsyz we baky bir tarap ata watanymyzyň paýtagtyna berkararlyk ýyllaryna gurulyp bolanmaga berilen ajaýyp tesgalaryň ençemesi giňsiň bütün dünýä rekordlar kitabyna girdilmegi Türkmen döwletiniň benägärlik sunugatynyň belen sepkitleri ýetenliginiň aýdyň nişanydyr. Gadanlan şeýle derejeler bagtyýalyň gözüni görýän il ulsumyzyň göwün goşuny alasmany çürýär. 2008-nji ýylyň 29-njy iýunyna Aşgabatyň halkara howa menziline barýan şaý ýoluň çatyrygyna ulu meýdan 148.233 iýne 4 metr yer tutup duran ajaýyp suw çuwdurumlar toplamy açyldy. Toplumyň merkezine Türkmen halkynyň taryhyna öz atlaryny ebedilik ýazan gahrman pederlerimiziň mertlik, edermenlik, gaýdugysızlyk, watan söýjülük ýörelgelerini täze eýýamda dowamda barýanyny elim ýüzüne aýan edýän ýadygärlikleriň nesil başymyz Oğuzhan we onuň oğullarynyň ýadygärlikleriniň gurulmagy ekli halkyň göwün uşuna ganat bitirdi. Türkmen halky özüniň edermen hem şöhratly pederlerine belen sarpa goýýar. Eger döwlet uçurdurumlar toplumynyň merkezindäki beýik sütüniň depesinde ajaýyp bedewň üstüne Oğuz hanyň belet başyny dik tutup şuňky nesilleriň bitirýän beýik işlerine guwanýan görnüşindäki şekli onuň töweregine halka bolup duran edermen ogullarynyň şekilleri munyň aýdyň nişanydyr. Uçurdurumlaryň arasyndan gürüň tallaý öwüşgünler geçende onuň şuglasy bu şekillere düşüp alaslardan lowurdap görnýär. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan güneşli ýurt hökmüne tanalýar. Ýylyň aglaba köp wagtynda günüň öz nuruny bolluk bilen içilmegi, onuň energiýasyny halkyň bähwedine peýdalanmagy şert döredýär. Bu ajaýyp suw çuwdurumlar toplumynyň ışıklanyş ulgamy hem gün energiýasy bilen işleýär. Suw akymlary milli mukama goşulyp öz boşly şekiller emele getirýär. Netijede durly görnüşdäki suw çuwdurumlaryň betew çeper görnüşi emele gelýär. Kümüş damjalaryň arasyndan ýokary galyp duran şekilleriň nuranlygy bir ýere gadam masanlarda aýratyn ütköşük täsir galyrýar. Bu uly suw çuwdurumlar toplumy Türkmen halkynyň şöhratly taryhynyň hem şanly şu gününiň binägärlik heýkeltaraşlyk sunugatynyň sağlaşdyrylmagy netijesinde düredilen täsir sunuga deser hökmünde dünýä jemgyýetçiliginiň önsüni özüne çekdi. Mermer paýtagtymyzda en köp suw çuwdurumlar toplumyna eýe bolan şäher hökmünde giňsiň bütün dünýä rekordlar kitabyna girdildi. Dürli maksatly desgalary, ajaýyp görnüşli ýaşaýyş saýlary, meýdan diýinçäş merkezleri, bagy bostanlygy bilen oturan serhowuzly seýilgäkleri, halkara derejesinde gurulan şaý ýollary bilen birlikde baş şäherimiziň durly ýerlerine gurulan ýadygärlik toplumlardyr. Binalary öz ýyleşlerimiz bilen birlikde ýurdumyzda gidilenje gelýän daşary ýurtly mihmanlaryň ruhy dünýäsyny baýlaşdyrýar. Bu binalardyň bir paýtagtlarda eleýsem tutuş Türkmenistanyň baş şäherimizde bolan bu ýytanjyny goşulundyrýar. Berkarar döwletimiziň milli ruhyny elime aýan edýär. Türkmen paýtagty milli liderimiz Gahrman Arkadamyzyň we arkadaşly Gahrman Serdarymyzyň benägärlik şäher uluşyk maksatnamasynyň esasyny günü-günden pajarlap ötýär. Paýtagtymyz Aşgabat milli benägärlik sunugatymyzyň iň soňky ganananlarynyň dünýä ýolundan laýyk getirilip bütünlüği diýen ýaly täzeden gurulýar. Baş şäherimizde döredilen täsin desgalaryň kaşaňlygy, gözelligi, öz bolşlugy, türkmeniň arzuwyny, belent ruhyny, mundan nurana geljege umydyn beýan edip bilýänligi, halkymyzyň bu guwanjyny özüne jem edýänligi bilen aýratyn tapawutlanýar. Şeýletillik bilen gurulýan paýtagtymda döredilen sağlaşykly gözellik gören her bir adam berkarar Türkmen döwletimiziň ödüş özgörüşine haýran galýar. Häzirki wagtda bolsa hormatly prezidentimiz arkadaşly Gahrman Serdarymyzyň başlanjy bilen gurulýan beýik binalaryň her birini hemme zatdan öňürti ýaşamak, işlemek, döretmek, diň almak üçin ähli amatly şertleriň bolmagy, dünýä alymynyň gadanan iň soňky tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagy barada iýdigderli alad edilýär. Pederlerimizden miras galan binägärlik nuskalarynyň döwri we öwüşgünler bilen baýlaşdyrylmagy bilen her bir binalaryň taslamasynyň kemsiz köýsiz durmuşa ornaşdyrylmagy gazanylýar. Şeýle bilen tesgalan ençemesiniň döwrümizin we döwletimiziň nişanlaryna öwürmegi bolsa her bir Türkmenistanlyň bu ýsanyrýar. Ak mermerli Aşgabatyň binägärlik keşfi, belent binalar öz için alýan köşkü ýaşaýyş jaý toplumlary, ajaýyp şaý ýollar hem ýadygärlik binalary Türkmen halkynyň agzybirligini we jewitligini, onuň ata-babalarymyzyň şöhratly ýol ýörelgelerini hem rowşan geljege tarap okguny hereketini alamatlanyrýar. Köp sanly ýaşyl zoluklar, seýilgäkler, saýaly baý bostanlyklar we durly öwüşgünli guldarlyklar baş şäherimiziň we onuň ýaşaýjylarynyň açyk kalbyny, mehman söýerligini beýan edýär. Türkmeniň kalbyna, ýüregine mahsus açyklyk we millilik ruhyna gurulýan ajaýyp binalar berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň galkynçy döwründen geljeki nesillere ýadygär galjak boýsunç imaratlardyr. Paragatçylygy, açyklygy we giň halkara hyzmatdaşlygy gönükdürlüp ýöretilýän sahawatly siýasatyň ajaýyp nişany boljak
bu imaretlere aňyrbaş derejedäki döwrü gapylygyň we milli ähliň merilmegi hormatly prezidentimiz arkadaşly Gahrman Serdarymyzyň beýik başlanýşlaryna betlenen ak ýoluny hasam şöhratlandyrar. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyny Türkmenistanyň Bilim we Medeniýet Ministrliginiň hemde Magtumladynak ýaşlar guramasynyň merkezi ýeňişiniň gündogaryň beýik akyllary we nusgaw şahyry Magtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň çeper höwüsçiň talipleriniň arasynda eglan edilen Pekin Paýhas umman Magtumul Praga atly dörejilik festiwalynyň institut tapyry geçirildi. Bäsleşiň şertini görä talip ýaşlar milli liderimiz Gahrman Arkadamyzyň eserlerini Magtumul Pragynyň çeper keşfiniň beýan edilişi barada gurrun vermek, Magtumul Pragynyň dörejiliginiň goşgular lawzly okumak, akyllaryň şygyrlarynyň bir wakany edebi salyk kompozisiýalar arkaly ýerine ýetirmek we beýik akyllaryň sözlerine döredilen eserlerinden halk aýdymlary aýtmak goýunça bäsleşdiler. Bäsleşiň maksady berkarar döwletiň täzeýamynyň galkynyş döwrüni, hormatly prezidentimiziň saýasyny ýurdumyzda dörejilik bilen meşgul bolan ýaşlaryň zihin başarnyklaryny ýüze çykarmak, ýaşlarda türkmeniň milli häsiýetini, edep ikram, ahlak sypatlaryny häzirki zaman jemgyýeti bolan düşünjäni çoňlaşdyrmak, türkmen halkynyň nusgalyk şahyry Magtumul Praga bolan söýgülerini artdyrmakdan hemde Magtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyny dawarandarmakdan ibaretdir. Bäsleşikde çykyş edenler akyllar şahyryň watançylyk, terbiýeçilik, öwüt nesihat häsiýetli goşgularynyň ähmiýeti barada durup geçdiler. Berkarar döwletiň täzeýamynyň galkynyş döwrüni ajaýyp eserleri bilen dünýä edebiýatynyň altyn hazynasyna giren türkmeniň beýik akyllar şahyry Magtumul Praga goýulan hormat ören uludur. Ol bütün ömrüni watany, halka bagşlandyr. Magtumulynyň dörejiligini adamlara adamkäçilik häsiýetlerini terbiýeleýän öwüt nesihat, ahlak häsiýetli, agzybirlik, watansöýçilik ündeýän şygyrlar görnükli orna ýeler. Nusgaw şahyrymyz Magtumul Pragynyň goşgulary diňe bir biziň halkymyz tarapyndan näle, dünýä halklar tarapyndan höwes bilen okalýar. Şeýle bolan soň äger şahyryň at owazy diňe bir sebäpde däle bütün dünýäde belidir we ol uly şöhraty eder. Akyllar şahyr Magtumul Pragy watany, ýylgyny jan ten bilen söýen, bütün ömrüni, dörejiligini ediz watanymyza, onuň awadançylygyna bagş eden şahyrdyr. Her bir milletiň ruhy bütewligi onuň geçmişinden göz başalykda, halkyň geçen ýoly döreden taryh hakydasy, şuňky durmuşymyzda öz beýan tapýar. Häzirki günde hormatly prezidentimiziň ýürüýüşi kararına laýyklykda 2024-nji ýylda Magtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllyk toýuny bellemek dawrasyna giňden taýýarlyk görülýär. Geçirilen bäsleşikde şular dogrusyna çykyşlar bäsleşiň özüni düzüp türkmen halkyny içiretli durmuşda ýaşadýan arkadaşly Gahrman Serdarymyzyň adyny alkyşlary aýdyrly, janynyň sag ömrüniň uzak bolmagy arz edildi.
Ediz vatandaşlar, mehriban döwürdeşler. Paýtagtymyzyň adyny götürýän Aşgabat teleýaýlymy şu günlükçe öz işini jemleýär. Watan waspa dilleриňizde söýüs hemişe kalplaryňyzda bolsun. Arkadagy serdarymyzyň saýasyna sag ýatyp aman örüň. Giýjäňiz rahat bolsun.